Sana diyen. Gürlesene. Sen beni iyi deme. Gözleme. Men seni özüm taparım. Sen etmez atlın var. Ona el etmez atlanma. Sorolun cevabını şu yerde taparsın. Düşündün mü? Alo. Ne tapları ettin mi? Ne değerlendirdin o? Koy yakarı. Araç var mı? Başlan. Birine megletip durun. Yanlış mı oldu benden? Senin benim sürücüdün. Şu salga kim getirdi? Yekecem sorayın. Alo Selvi. Parahat 4-1, 8-nji jaý 9-njy otaga Redmi 12-ni kim salga etdi? Dur dersen olmalı. Ha şeýlemi? Ona bäri uğradaýda. Bor häzir barar. Bolýa. Aňam gelýär yekejam oturay. Ho, Emrah, çağırpsana. Gel lan. Kim seni? Ne biçim bu kızı yazılır? Sana ağam ol. Men yadam oku. Men dine ettiyle dağıtlar ettim. Ona el ettiyle dadı. Yanlış palga var yakan. 7. otağı var yandı göğümden bir çıktı benim olgu deydim. Pulunu verttenin hatam yanına koyduğay özürleyenler deydi. Benim doğunun yaşı giyindireydik bor deydim. Ondan koy kayttım. Ne ağam kovçuluk mu? Hawa, bana kömek ettiniz. Onun için köp sağ olun. Yeni şu atlının hemmesini ona da etti mi? Hava. Ay yok. Ananıp bilecek. Meni halas etmengizin tötenliğini bilen. Yani siz bir zat yattan çıkarım olayman. Bugün barıp bilemok. Ertir barıp bilenip cevap berayın dedi. On. Ne tuyunu ütgöttüňmi tagamdagy nälaýmyň? Yok, hemişeki alyan Mahmud tuyumuz. He, näme boldy? Bäh, oňam için ütgöttülermi kändi? Bilemok, özüň getirdiňe. Hän dosa birjaňa deýin. Assalamu alaykum, gowum ýagdaýlaň. Hudaýa şükür ederiň gowmy. Allaha şükür gowy. Dost Mahmud tuyun siz getirýäňiz. Howa dost biz getirýäs. Öňkü tuwa däl öýdýänbi? Dost sen 5-nji adam şu mesele boýunça jaň edýär. Şol tuwany ýeňledip ýatamasyny çykarypdyrlar şuwa. Daşyny öňsizlersen tapawdy kändir. Ay näetdiň ay? Şeýle direm öýtdimli. Daşyna seretmän alaýyp durys bizem. Howa ýöne öňkü daşa därbi. Gelin sağman. Jaň edýän eliň alaň okda. Näme harp şireýnip sorajakdym. Palaw edaýyn diýdim onu. Ay hawa, palawga woraňsaň. Sen näme keýpiň ýok gowlukmy? Bugun 5 adam jaň etdi. Mahmud tuwdan nägile bol. Näme moll iýgilikmi? Biziň getirýän tuwymyň ýasama görnüşini getirip uğratdyrlar. Wy edil şolary ýalymy?
Azacık ünsü bolsaň tanap bolýa. İçi bolan düýbünden maşga dat. Şeýledirle dagy näme? Han maňa çaý bir al häzirlikçi. Bolýa. Atası. O kızım. Öýümüz ýanya. Mergen, men seni den işleme format koyuyorum. Senin atan sana hemen doğru terör tuttu. Bizim işimiz ne mi? Adam halas etmek. Çağlar açsın atası. Sağ olun başlık. Bir 5 minut taşında demala aylin. Burnumun matisi biledi. Bana şahane bulanlar. Adamlar evladım kumaladım. Mergen, buradan açık dedim. Ayda otur. Ben size begençli havarım var dedi. Nesip olsa yakın günlerde oğlum bolya dediler. Tuvaleme. Yaşı değil mi olsun? Ne olsun? Sağ olun. Ondan bir kuncuk burası da alacaktım. Olur yani şokunlu da ruhsat vermesem men şeyle günahkar mı? Ondan sonra dinle. Sen oğulcuğun oynadıydın oğlum. Şunu bana bir yerde vur. Atam halası bir şokur bir şeye de soğuk verdi. Ben bunu sana vereyim. Sen bunu ver oğulcuğun boynuna da. Benden size yadigarlık soğuk olsun. Sağ olun. Sağ olsun. Adamlar kumadı. Adamlar. Şimdi bağlanan bu. Dur verme. Bak verme. Seni kumuna baka olmadı. Ben yitiryanladım yok. Korkma, neredesin? Anam. Ece kuruluydu. Say orada çıkayım var. Biz muhalif içinde kıyıda kalırlar. Çıkacağını be yapma çıkacağını. Sen bakayım Fuat var. Bugünden sen kaka olmadı. Ben olsun yitiryanladım yok. Kurban, gelin sağama. Hava geldim. Akşama işim yok bolsa, planlaştırmadık bolsam şahara aylanmana gider yerleyecektim. Öýde de oturup ýadydım. Bolya. Egnine bir zatlar gey. Häzir men hakyma daýdaýyn. Bolýa. Tur Kurban, kakanyň tep ýatyr, yaranok. Bir ada çykawlansyn, öýdüne gelsin, ondan öýden alyp gidip aýlaýarsyň. Bolya. Bar eşiklerini al onu. Bolýa. Hakancan. Ha oğlum gel. Irak. Boşanmamız gelini bilen şakara aylanmana gidip geleli. Kaka gerekli dadyňyz barmy? Yok oğlum. Öyde hemme zat var. Sagaman markaydım. Bolyany sagman oturun. Biz derre uçup geler. Ay bolya da. Sağa vaktine ben siz hiç yere gitmezdim. Hay bolya da. Baktınız olsun bana. Bunça, bugün şakara aylanjamydyň hemme ýerini kamera aljak. Dogry edýär, ýadygarlyk galar. Elbetde, ýadygarlyk bolup galar. Wagtyň gelmegi bilen bizem garrar. Sonra oğlumuz
Biz taşlap aylanmany genni bilen gidenni kakam ýary kemsinip galyp ýygyna şu widiany görersin. Özümizde boljak täsir görersin. Gurlu. Vay, gitmediniz mi? Yaman bakım verdiniz de, kovçuluk mu? Gelinin alat etti. Daimsiz gitmeyin neydi? Birden näme boldy bilmedim meni. Sebebi gelinim beni kovgar ya da. Daýjan bizi başlaw. Dilegediň bizden boljak ferdentlere size meňdesin, sizin ogluňa diýen akylly bolsun. Her gün dilek ediyen bağlalarım. Kanonny gider kalkamjan. Size beni begenler aydınız. Sen nanam mı? Haydi doğunum giysem kam. Haydi siktim mi giysem kam. Haydi doğunum giysem. Haydi bir oğlum. O kaka. Şu arada diye dağıtlan var mı adına? Di bak kilo vermeyerek dağıtlan. Dersim şu sokta çağan uğratma lelekinin de magadina. Bana benim düşünüyorum, benim kulakluğum fevda et. Yani oğlum televizyona bir uğrantın, ha fevda etme. Ne uğrantın ağlara düşündün, ne bilesin uğrantın şu an. Yoksa yüzü uğradı apkaydır ya. Kolya dersim doğru ettiğim. Çağa yaşlıktan öğrenmeli. Ben seni kollayan. Doğru numaram ben işte olacak, ne bir gerek saat olacağına da yakayım. Etraf bakın. Getirdim. Al pektim o. 25 ýyldan soň degen pökküň müýgesi. Keýwany. Şu goňşular şu günler döwletiniň padwahlaryny aşaýlarlar näme maka? Ay yıkmanalara üns verme. Bolçy da aynan ýuwmeýt. Canım urban sana ediydim. Ayna dağı näme? Oh! Näme? Näme aldın? Mikrovalnov gallym näme bolupdyr? Ay ahir naharı durmaktan at sıkıptın o gözün aydan. Ay heleğin diyen ne canlarlarda mikravalını aftalıyor. Bak götürülse ay bolyam. Heleği gulliyse. Korkak! Korkak! Ayı nakarın diýip deşilli. Tere tutturmada bar nakarına tere. Bak canım urban sana ediydim kelleden çıkıyor adam. Ay takvat! Oo! Sen näme aldın o? Filsos alym gören okmy? Ahir süýdeden aýyrlypsyň da tügeleme gözün aydan. Ey, iýişiň bilen bolsa. Öýdäkiňde diýeniňiz ettirbilýän nälsiňizde. Aleline süsen men süpüreýinmeýi. Ah, filsos alýarlarda. Baksın näme kynçylygy bar o. Öýüň baryşy 5 minuta ýeten aga. Ay ýalta bir tapar, ýaltalar şey düşgäriň o. Ay bravo. Oy bagano. Näme? Sen näme boş çykyp baraň ýysa almadyňmy? Eli boş barmy? Kir maşina aldyma öýlerde tap edýär. Ay hagaman kir ýuwmakdan knopka geçipdiň da gözüň aýdyn. Bari fırtına var stadyum. Aýalyna diýen getdirilmez, korkak. Keýwany. Kir maşina alçyp bular o. Öýüň bar kir bir sagat näme diýdi? Han näme ma? Atışdyr ýuwaýynmy? Aytmasa ne diýdim? Ay Ponçik. Ha, Indi näme ýüzüňe gelýän o? boylar aljak, boylar. Sagaman soğuk kızlar kurşka bilen akıtmaktan hadi insakta. Ay bar yok bol. Ey şu pulunu yerden alýaňyz o. Pul gerek gal ho. Hojalyk haritler var ha. Öňünde nä tölegsiz. Özüm 10 kay garaşlaryna. Şeylemi ya? Öňünden tölegsiz diýdimi? Bu wezirim eşitdiňmi? Düşeňmi? Bu näme? Sus ya. Taşlanýyň senem knopka geçireň. Sana döneýini diýdim. Arkadaşlar şeker elektronika dukanymyzda ähli hojalyk garytlara öňünden tölegsiz 10 kay garaşaryna.